Daşoguz maşyn bazardan hemmä salam dostlar janyňyz sagmy bu gün mart aýynyň 16-sy Daşoguz maşyn bazarda biz şu taýda düýn Instagramda neme edipdim geçipdim şuň ýaly ýazyp ýazyp geçipdim şony 6000 10000 dollar arasy birinji ýer alypdyr bak 40 prosent şol adam şony saýlapdyr. Indi bu gün 6000 bilen 10000 dollar arasy maşynlary görýäs. Dowam etjek. Toyota Camry ýyly 2009 motory 2,5-lyk bahasam 9250 dollar dostlar. Şuň ýalyrak daşky görnüşi görýäňiz. I şu taýda salony görkezeýin. Salon ýagdaýyny i probegem dostlar 227900 ýokary görýäňiz patology panorama däldir. Sidenýe ýagdaýlary. Win kody. E, içeriden arka tarafını. Torpedo. Sostoýanasyny görýäňiz. Arka tarafdan. Deyim ýagdaýynçyk. Bu ferma haýsy aka? Deyim şu taý dostlar, şu taýdan. Bu fer. Bu, ha, bu ferma. Ha, bu taýdan. Deyim ýagdaýy şol. Radnoý kraska ahyraýyn. Hawa, radnoý. Kraska, ak kraskasy, ýagny üýtgedilmedik. Şoň ýaly dostlar. Kime gerek bolsa aşakda nomerlerini goýjak. E, görüp neme edip bilýäňiz. I motoryny görkezeýin. Motory 2 ýarym, 2 e, ýarymlyk dostlar, görýäňiz. E, şuň ýaly. Kime gerek bolsa bu dostlar nomerini goýup geçsek, jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. E, şu taýda bagajyny hem görkezeýin. Bagajy arassaja bagajy bar görýäňiz. Ýene. Toyota RAV4 ýyly 2009 motory 3,5-lyk bahasam 10 müň dollar dostlar. Paçka serediň radnoý kraska Toyota RAV4 i 4 VD däldir. 4 VD däldir öň diňe. Şony aýdyp geçeýin-de, hökman e, ýagdaýda şony köp soraýaňyz, ýazýaňyz. 4 VD mi, 4 VD dämi diýip soraýaňyz-da. Şoň üçin i limited dostlar. Salon ýagdaýyny görkezeýin. Probeg 164 müň dostlar. I ýokarda lýuk bardyr, panorama görýäňiz ýene. Lýugyny. Arka taraflary. Sidenýe ýagdaýlaryny görýäňiz. Abogref sidenýe bar. Abogref sidenýe bar ha. I avtomat korobka. Ýene. Hemme zadam radnoý, hadowoýlar. Hemme zat radnoý diýýär, entek hiç hili neme ýok. Arkadan hem bir görkezip geçeýin. He. Arkada polny nemeler bar görýäňiz. Toyota RAV4 ýyly 2009. Motory 3,5-lyk. Bahasam 10 müň dollar. Yine arkasynyň ýagdaýy kolonka, u JBL kolonka. JBL Audi sistemi polny. Yine bagajy. Hemme zat bar. Polny ýygnanýar bagaj. E, şu taýyň gaty gowy eken. Tam menlik. Görýäňizmi? Polny toplanýar. Be. Söz ýok. Gaty gowy oýlapdyrlar şu zady. Serediň. Ýene. Polny ýygnanýar, goýýaň. Be, söz ýok. Ýokary ine. Ine şu RAV4-leň şunsy gowy-da. Şu taýdan görýäňmi, çekip açaýaň. Как будто gapdal gapyny açan ýaly. Açýaň. Şularyň şunsy gowy. Arka görýäňiz nähili widde. Ýene. Aşakda nemeleri bardyr. I diska ýagdaýy. Ýene. 17-lik diska. Indi motory göreliň. Motory 3 ýarymlyk motor dostlar. Görýäňiz 3 ýarymlyk. 3 ýarymlyk ýagny kiçi motor däl. Söz ýok 3 ýarym motor ýagny lýuboý ýere gidibereňde. Birden 4 wede bolsa wapşe lýuboý ýere gidibermek. Şu adam kem däldir bu 3 ýarymlyk motor. Toyota Palta Camry dostlar ýyly 2012 motory 2 ýarymlyk bahasam 8750 dollar dostlar. I şu taýda degim ýagdaýy bagažy bagažynda ba degimi i reňkem gyzyldan aga öwrülen dostlar. Şuň ýaly Palta Camry dostlar. I salon ýagdaýyna geçeliň. Salon ýagdaýy Görkeş geçeý şu taýda. 194500 dostlar. Ýokaryny görýäňiz. Salony görýäňiz. Ene. L klasdyr bu, L klas. L klas. Ene. Toyota Palta Camry L klas. Daşy görnüşini görýäňiz, gyzyldan aga geçen reňki birçe şol. Toyota Palta Camry Ýyly 2012 motory 2 ýarymlyk bahasam 8750 dollar. Opel Vectra B dostlar ýyly 2000 motory 1.8-lik bahasam 3700 dollar. Radnoý kraskasy iş taýda salonyny görkezip geçeýin birazjyk. Salony görýäňiz. Ýokary ýagdaýy. Sideniň ýagdaýlaryny görýäňiz mehanikadyr. Sideniň ýagdaýyny görýäňiz dostlar. Nähili sostoýanada. Ýene. Ýagny 5000 dollardan aşakdaky maşynlar diýeniňize ýene. Opel Vectra B. Aslanmoy salony e, elden geçirseň bolýa i aslanmoy kuzow Opel'lerde ýöreýän zat kuzow normalny bolsa galany emellese bolýa. Şuň ýaly. I motory görkezeýin. Motory 1.8-lik motor. Şuň ýalyrak motor 1.8-lik i şu taýda bagažyny görkezeýin. Bagažy Vectra bu görýäňiz. Arassaja bagaž. Bu maşynlaryň aslannoý kuzowy sagdyn bolsa başga zat ýurunda diýýärler. Şoň ýaly. Aşakda nomerlerini goýup geçsek. Opel Vectra B ýyly 2000 motory 1.8-lik bahadam 3700 dollar. Chevrolet Captiva ýyly 2008 motory 2.2-lik Bahasam 5500 dollar dostlar. Radnoý kraska deyim ýok. Görýäňiz Captivaň sostoýanasyny i salona geçeliň. Salon ýagdaýy görýäňiz 245438 probegi patology görýäňiz patolog ýagdaýy panorama däl ýok neme lýuk sideni ýagdaýlary avtomat korobka prostoý salondyr özem görýäňiz ine Chevrolet Captiva Captiva minedi zamanymyzy ballary gyzlar minmesin Bu murskoý bar. Murskoý bu. Captiva bir öýtýän bul. Görýäňiz arkasyny. Ine. Hemme zady ýerinde. Captiva 1. 1 mi bu? Hawa. Birinji pokoleniýa. Birinji pokoleniýa, ha? Ha. Ýene. Captiva birinji pokoleniýa eken bu da. Gapdaldan nemelerini görýäňiz. 2008-iň Captivasy. Ýokarda nemesem bardyr. Widi aslanla wid berýän zatlar da şular. Ýene. Bahasy 5500 dollar. Iş taýdan motorynam göreliň. Motory 2 ikilik görýäňiz motory. Captivaň motory zawodskoý özüniň motory aşakda oturýar. Ecotec motor. 2 ikilik motor. Indi Chevrolet Captiva ýyly 2008 motory 2 ikilik bahasam 5500 dollar dostlar. Toyota Yaris ýyly 2009 motory bir ýarymlyk bahasam 4500 dollar. I şu taýda salonyny görkezeýin dostlar. Toyota Yaris. Serediň muň şu taýda Yarislan nemesi ortada durýandyr. Görýäňizmi? Bärde durýandyr. I probeg probeg näçe? 190 müň 800 dostlar probegi. Şuň I şu taýda patolog ýagdaýyny görkezeýin. Görýäňiz patolog ýagdaýyny, sideniýe ýagdaýlaryny görýäňiz. I awtomat korobkadyr. Ine. Toyota Yaris. Hemme zady şu taýda ortada durýandyr. Şuň ýaly görýäňizmi? Orta. Vidi. 2009-yň Yaris'i. Ine arkadan Iş taýda motorynam görkezip geçeyim. Bir hili öňi öküz kellä meňzeýärmi nähili? Nirede aktaýdy bu? Ine. Yaris bir ýarymlyk motory görýäňiz ine. Şuň ýaly motory bar. Bir ýarymlyk. Ine. 4500 dollar. Daewoo Tico ýyly 2001 motory bilýäňiz bularyň 0.8 bolup gitýär. I bahasam 1300 dollar dostlar. Daewoo Tico. Görýäňizmi? Näildi bu? Balonda serediň. Diskasyna. Gaty go witli duş şu wagt ara serediň. Daewoo ýazgylary sidenýada. Söz ýok. Oo, ruly serediň, ey, ruly. Sportiwny rul. Probega serediň 335 müň, öý, näçe? Probeg işte ine şu taýda sany bilýändir. Patolog ýagdaýy sidenýalar. Kondisionerem işläp dur diýýär. Kondisioneri işleýär. O Tikon kondisioneri işleýär. Ýene mehanikadyr. Daşy görnüşini görýäňiz ýene. Daewoo Tico. Uh, arkasyna serediň. Gaty gowy widde. Ýene. Widini görýäňizmi? Bäriň widlerini ýene. Gaty gowy widli. Arkadan näme goýupdyrlar? E, gowy. Söz ýok. Daewoo Tico. Daewoo Tico ýyly 2001. Motor 0.8-lik, bahasam 1300 dollar. Toyota Avalon ýyly 2011, motory 3.5-lyk, bahasam 11700 dollar dostlar. Daşy görnüşini görýäňiz, hiç hili degim ýagdaýy ýok. I spiral dik geçýän eken. 2011-iň Avalony dostlar spiral dik geçýän eken. Şu taýda salon ýagdaýyny görkezeýin. Ee, 108 müň 138 dostlar. Panorama görýäňiz ýokarda lýuk bardyr. Patolog ýagdaýyny görýäňiz. Sideni ýagdaýlaryny koja salon. Ene. Iş taýda win koduny hem goýup geçeýin. Görýäňiz dostlar, özüňiz win koddan barlap, e, nähili sostoýanida. Ine. Görýäňiz. Salon gowy eken, koja salon. Şu Avalonlaň aşagy giň bolýarmy ýa maňa görünýärmi giň? Aýdyp geçiň ýazyp. Ýokaryny görýäňiz. I arka tarap. Toyota Avalon Spiral diýip şuňa aýdylýar öýtden. Ýalňyşmasam şu taýda ýanýar spiraly. Şoňa aýdylýar öýtden. Spiraly. I bagažy. Giňje bagaž bar ine. Video e, neme bardyr. Üç taýda motor ýagdaýy, motor üç ýarymlyk motor. Görýäňiz motor. Ine şuň ýaly dostlar. Toyota Avalon Spiral ýyly 2011 motory 3 ýarymlyk bahasam 11700 dollar dostlar. Toyota Camry S klasy dostlar. E, bu ýyly 2011-iň ahyry motory 2 ýarymlyk bahasam 10700 e, dollar dostlar. Daşky görnüşi görýäňiz, snežka svet. I motor ýagdaýy e, iki ýarymlyk mat iki ýarymlyk motor ey entek açylmadyk diýe. E, şuň ýaly açylmadyk motor. Iş taýda salon ýagdaýyny görkezeýin salony. Salony görýäňiz, probeg 143385, ýokarda neme bardyr, lýuk, panorama görýäňiz ýagdaýyny. Sidenýe gowy. 2011-iň ahyry win koduny goýup geçse ýene özüňizem görüň. Arkadanam bir görkezip geçeýin. Ştoby birazjyk görünsün sostoýaniýasy. Bagažy görýäňiz. Bagaž arassa. Toyota Camry SE S klasy diýilýän şul. Ýene. Toyota Camry rodnoy kraska eken. E, ýyly e, motoram açylmadyk. Ýyly 2011-iň ahyry bahasy 10700 dollar motoram 2,5 dostlar. Şuň ýaly. Maşynda şu wagtlykça rasxod hiç hili ýok, alyp sürübermeli. Dostlar, Toyota çyhyry, ýagny biz dilde çyhyry diýilýär şul. E, şuň ýaly diýip geçeýin, ýagny indi siz näme diýýäňiz, ony bilemok. Bize Toyota çyhyry diýýär şuňa. E, ýyly 2021, motory ikilik, bahasam 14 müň dollar. Rodnoy kraskadyr, görýäňiz. Gapdaldan widini üç taýyna serediň muň şu taýyna. Meň iň keýpim giden ýeri ine şu taý. Öň buferi. I serediň. Bizem e, üýtgeşik ýerleriniň biri. Gapy görýäňiz. Gapy üýtgeşik. I aşagy men aslamnoý görkezen ýerlerim şuň ýaly-da şu öz keýpim giden ýerleri. Şuň ýaly dostlar. I salon ýagdaýy. Salonda nemeler bardyr? Görýäňiz ýene bir ýaşyl, ýaşylmy, gökmi? Şuň ýaly ýerleri. Gök aslanma ýanyp durýan ýerleri görýäňiz. Patolok panorama däl. Sideniýe ýagdaýlary. E probegi 27700 görýäňiz bärde ekran bardyr. Iş taýlaryň e, göklügine serediň. Kak budda ýanyp duran gök ýalyk. Ekran bärde. Bärde nemeler bar. Ýene. Ýasanoý şu neme gowy geçen eken. Üýtgeşik zatlaryň biri i patolok. I win kodunam goýup geçeýin. Ştoby özüňiz hem görüň. Üýtgeşik ruçkalaň biri ýene ýokardan açylýar. Ýene. Pesden gelen ýokary. Hmm. Sidenýa serediň, sidenýa. Kak budda sportiwnyý sidenýa ýaly. Ine. Daşky görnüşinden hem durşuna serediň nähili dur. Söz ýok. E muňa serediň. Şuda maňa üýtgeşik eken durşy. Söz ýok. Farasy ine. Farasy çykan fara. Indi şu taýda serediň. Şu taýda ÇHR diýilýär-de bizde. Indi sizde näme diýilýär ýazyp geçiň onam. Hökmany ýagdaýda. Ine. Şuň ýaly dostlar. Motor ýagdaýy ikilik motor. Görýäňiz entek ellenem däldir bu motory. Eýesi ne? 8 maşynyň eýesi ne? Oýun oýnaýanda dostlar. Ikilik motor. Çekereň ikilik motoryň. Görýäňiz ine. I sezdiň içerde birazçyk içerde duran gaty gowy oýlapdyrlar muny. Ine işleýişine serediň. Ey mence hiç hili açylanam däldir bu. Entek açylybam ýetişmedi. 2021-iň maşyny. BMW F30 dostlar. M paket motory ikilik turbo motor ýyly 2013 bahasam 15000 dollar. Radnoy kraska ha. Radnoy kraskasy durşuna serediň 2013 kak budda men şu wagt 2025-iň maşynymyka diýdim-de. Dogrusyny aýtsam gapdaldan seredemde arassa dur. Söz ýok BMW i mäkäm maşynlaryň biri BMW. Iş taýda salonyna geçeliň. Salon ýagdaýy i probegi 105 müň probeg dostlar. Panorama görýäňiz ýokarda lýuk bardyr. I potolok ýagdaýyny i salony görýäňiz sidenýalar koža. Ine. Bärde bu kiçik ekran bar. Hmm. Söz ýok. Täzeje maşyn. 2000 2013-iň BMW-si F30. Tüwelim. Söz ýok ya muňa. F30. BMW. Görýäňiz muň owadanlygyny. Söz ýok. Ýokaryna serediň muň. Polny. Şuň ýalyrak görkezeýin. Ştoby ar üstünem görüň. Nähilidir. Polny öňden gara bolup gaýdan panorama. Görýäňiz o. Polny panorama däl-de, bärde e, lýuk bardyr. Ýöne polny panorama e, görnüşinde gara üstü witli. Ine arkadan BMW F30 Ee, nemede kapılarda yine setkaları zatları bardyr çykýan içeri girýän ine. Polny görýäňiz setkalaryny. Iş taýda motoryny görkezeýin. Ikilik turbo motor. Ikilik turbo motor. BMW-iň motory gaty daýaw motor bolýar da özi. Ýene. Ikilik motor. Turbo motory. M paket. BMW F30 M paket motory ikilik turbo motor. Ýylam 2013 bahasam 15 mün dollar. Şuň ýaly BMW.